Türkmenistan'ın hormatly il ýaşulyzy Akmurat Hümmedowyň ýagty ýadygärligine gaýa opurulsa turur dendele hey sen gittiň kölege indi meňdeme halky alyp gittiň uzak menzile men bugünem ýaşaýaryn sen bile. Senden uly kiçi medet tapypdy, görelli alypdy, edep tapypdy. Sen gorapdyň belalardan beterden. Hey ýaşan bolsaň ýene käniş ederdin. Otuz ýyldyr oba başlyk bolanyň il ýaşulsy diýen ady alanyň. Sen onu gazanyň halal zähmetde obany ýaşatdyň, bagtda, rehnetde. Ulakça yakımlıdın, mülayim, yatan yerin ýagty bolsun, mülayim. Mary vilayatynyň Mary etrawynyň Hojaýap geňeşliginiň zähmetkeşleriniň ýüz tutmalaryny şeýle hem Mary etrawynyň we Mary vilayatynyň häkimlikleriniň towakkanamalaryny nazara almak bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Şol resminama laýyklykda Mary vilayatynyň Mary etrawynyň Hojaýap geňeşliginiň ady Akmurat Hümmedow adyny geňeşlik diýip üýtgedildi we mundan beýlek ol Mary vilayatynyň Mary etrawynyň Akmurat Hümmedow adyny geňeşligi diýilip atlandyrylýar. Bu goşgy meniň Bay Ugnumatly kitabymdan alyndy. Goşgyny
after okody. Köp sağ olun.